Assalamu alaikum ähli tamaşaçylar. Bu DESSAN VIDEO STUDIOSY. Biz bugün ýene-de Haýbatowlaryň döwletli ojagyny Şöhrat bilen jakyn bugün tögür ogullarının Begençmuhammet Sünnet toýyny toýlaýarlar. Bedew bayramy günü özüniň sünnet toýyny toýlaýar. Begençmuhammet da uzak hemen Bagşydan doldurmuş ardy edýär. Begençanyň bedew açyk saçar müdürmesi. Arazek dostumuz Türkmen halk aydınları yerine getirýär. Ýene az wagtdan Döwran Nuryýew Oğudan aydın saatler bilen tank akşamına başlan. Toýlar dowamly bolsun. Oğudan fırsatlar bilen, bagşy görnüşler bilen DESSAN video ýalgylarynda. Döwran. Komediya, kim üçün tragediya, hiçlerse komediya, yaşa wachacha, hey wachacha, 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 hey wachacha, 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 waya waya wachacha, hey wachacha, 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 hey wachacha, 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 waya waya wachacha. Bolsam sen gane, mor bolsam sen gane, şak şak yo Cemşit, şak şak yo Cemşit, bir kemi bir artık, aşık men aşık. Hayat bu komediya, kim üçün tragediya, hiçlerse komediya, yaşa wachacha, hey wachacha, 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 hey wachacha, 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 waya waya wachacha, hey wachacha, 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 hey wachacha, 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 waya waya wachacha. La manuariwa, cintura sola, dame ya vuelta, danza kuduro, te dejan de hora, cuando solo empieza, muera cabeza, danza kuduro, la manuariwa, cintura sola, dame ya vuelta, danza kuduro, te dejan de hora, cuando solo empieza, muera cabeza, danza kuduro, oy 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 oy, é pra comprar, kuduro vamos dançar, kuduro oy oy oy, oy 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 oy, é pra comprar, kuduro vamos